Vice-premier Serdar Berdimuhammedow Cem içerkönümiň ösüş tepkininiň 6%-den gowrak ýokarlanyny aýdyp, prezidenti hasawat törenden soň döwlet dostlugyny hepde ahyryna geçiren mejlisinde hemleli gurlap, hökümetiň iňgirdejil pudugynyň bir näçe ýol başysyna käýinç. Şol sanyny Newt Gaz toplumyna prokuror gödekçiligini gowşadan baş prokuroru bir käýinç we soňky duýdurusyny berdi. Bu gezek işini kemçilik goýuranlaryň başynda ýurdun Newt Gaz toplumyna gödekçilik edýän vice-premier Şahym Abdurrahmanowyň ady gelýär. Soňra Maliýe we Ykdysadyýet ministri Muhammed Serdarow, döwlet ministri Türkmengaz döwlet konserniniň başlygy Batyr Amanow we baş prokuror Batyr Attaýew dagynyň atlary agdalýar. Soňky iki resmiýe berilen käýinçiň berkdigi şeýle dolary işde göweren kemçiliklerini gysga wagtda düzeltmek üçin soňky duýdurusyň berilenligini ýatlýar. Türkmen telewizionynyň görnüşine görä prezident Attaýew ýüzlenende has gaharly görünýär we anonim şertde urlaşan Aşgabatly finçiniň pikirine görä bu haýwat olarky içeri işler ministri İskender Mülükowe berilen soňky duýduruşy ýatladýar. Gurbanuly Berdimuhammedow nowatdaky hökümet mejlisinden bir gün geçiren iş maslahatyna wezipe borçlaryny ýerine ýetirmänligini aýdyp, Sowda Senagat edarasynyň başlygy Döwletgelli Rejepow käýinç berdi. Şol wagtda iki mejlisde hem uly ötüş sanlary getirildi. Döwlet dostlugyny daşary ýurtlara eksport edilýän yerli önümleriň Newt Gaz önümlerini hasaba almanynda 48% bolay artanlygyny öňe sürdi. Tadakanyň sebäbini anyklaşdyrmadan ýazmagyna görä, döwlet dostlugyny mejlisi Abdurrahmanowa söz berende döwlet ministri Türkmengaz döwlet konserniniň başlygy Amanow, Türkmennewt döwlet konserniniň başlygy Baýgelliýew, Türkmen Geologiýa döwlet korporasiýasynyň başlygy Uradyýew hemde baş prokuror Attaýew sanly ulgam arkaly gün ara gatnaşyga çagyrdy. Abdurrahmanowyň sözlerine görä hasawat döwrüne tebii we urdaş gaz çykarmagyň meýilnamasy, mawy ýangazy daşary ýurtlara iý bermegiň meýilnamasy 100%-den gowrak berza edildi. Emma Berdimuhammedow getirilen uly ösüş sanlary barada hiç sada aýtman, ýalňyz energetika toplumynyň ähli senagat düzümleriniň ykdysady görkezlerini ýokarlandyrmagyň, neftin we gazyň çykarylýan meçörlerini artdyrmagyň wajypdygyny ýetdi. Döwlet başlygynyň sözlerinden görnüşine görä ýurtda ulawodorod çyýmagynyň öňürilýän, içerki we daşarky bazarlarda ulisle bildirilýän ýokary hilli, bäsleşli we okuyply önümleriň görnüşlerini köpeltmek mümkinçiliklerinden dolu we ýeterlik peýdalanylmaýar. Şunun bilen baglykda habarda aýdylmagyna görä, ol ýalňyz energetika toplumynyň gaýtadan işleýän ulgamynyň kuwatyndan netijeli peýdalanylmagynyň zerurdygyny belledi. Türkmen prezidentiniň Newt Gaz ýolbaşçylary bilen eden we telewizioniýa tesbirnamasynyň arkasynda galan gurrungy Aşgabatyň howa metan zyňylaryny köp goýbermekde tankyd edilýän wagtyna hemde Ýewropa Birleşigine hyzmatdaşlar tarapyndan ýatladylan ykdysadyýet diversifikasiýasy çağırşlarynyň ýa-da gawat geldi. Şeýle-de hökümet mejlisi Angliýanyň Glasgow şäherinde global howa maýlamasy meselelerine bagyşlanyp geçirilýän iki hepdelik maslahatyň ortalaryna gawat geldi. Bu maslahata gatnaşan Türkmen wekiliýetiniň başlygy Serdar Berdimuhammedowyň sözlerine görä Türkmenistan ähli metan borçnamalary boýunça täze başlangyçlar gollaýar we oňa dol derejede mümkin kadar gatnaşmak maksady bilen onuň jikmejik öwrenilmegine gyzyklanma bildirýär. Bu gezek käýinçleriň Newt Gaz ýolbaşçylaryna we baş prokurora gönükdirilmegi egerde howa goýberýän zyňylar we Türkmenistanyň adresine aýdylýan tankyd bilen bagly bolsa, prezident bu pudugyň önümleriniň mundan aňry kem köpeldilmek barada mesele gozgamajak ýaly. Ikinci tarapdan ol ýurdun daşary ýurtlara iý berýän eksport önümleriniň Newt Gaz önümlerini hasaba almanynda hem köpelenligini anandyrmaga çalışýar. Türkmen hökümetiniň çap edýän ösüş sanlaryny ne awraýly halkara uramalary ygtybarly hasaplaýar, ne dolar ilatyň durmuş, galan şertleri ýurtdaky alyk öpçünçiligi bilen tasdik bolýar. Şol wagtda hökümet iýsizligiň derejesi, ýurtdan gidýän adamlaryň köpelýän barada habarlary ne tasdikleýär, ne de inkar edýär. Megerem şu ýagdaý bilen bagly häkimetler döwlet telewizionynyň wagtlaryny ol ýa-da beýlek görnüşde ýalany çykarýan maglumatlaryň garşysyna ýygyderli göreş alyp barýar.